Salam hemme, bugünkü temamız CSS. CSS'te bugün nämeleri öğrenýäris? Bugünkü düşündirjek zatlarymyz CSS näme? Stillerini saýda goşmak, taglerdäki inline stiller, taglaryň stilleri, CSS faýlyny goşmak, absolute we relative ýoly stiller näle ýazylýar, ýagny sintaksisi, taglary ýüzlenmek, klasslary ýüzlenmek, parent child elementler, haýsy stil möhüm bolup durýar, gaýtalanýan häsiýetler, CSS kodyny ýazmagyň düzgünlerini ýerden öwrenipdiler, saytlar, tekstler bilen işleşmek we renkler bilen işleşmek. Birinji tapakdan bellek geçişimiz ýaglak HTML saýtymyzyň sütüni bolsa, CSS hem şonu bedeýän gural hökmünde ullanýar. Wikipediýanyň aýtmaşyna görä, CSS bellik dili, ýagny köplenç HTML ýa-da XHTML ullanyp ýazylan resmi nama web sahypasyny duratlandyrmak üçin resmi dil. Eger HTML-da şurada düğme dursun, şurada tekst dursun, şurada surat dursun diýip görkezme berýän bolsak, CSS-de bolsa şol suratlaryň, tekstlaryň, batynlaryň we beýleki zatlaryň nähir ýerleşýändigine, ýagny mysal üçin tekst alsak, näil renkde bolmaly, tekst goýu bolmalymy, ýatay bolmalymy, näil ululukda, kiçilikde bolmaly we web sahypanyň nirsinde durmalydygyny CSS-iň üstü bilen gösterýär. Edil şonuň ýalda suratlary hem näile blok şeklinde goýup bolýandygyny, herhili renkler ulanyp, herhili stiller ulanyp isleýän zadymyzy CSS-iň üstü bilen itip bilýär. Geleň emişek ýalyk biz index HTML faýlyny açaýly. İçine embed'in kömegi bilen kombinasiýamyzy ýerleşdirýäris. Ondan soň içine de header, main ýagny esasy we footer diýen sektorlary goýaly. Esasy header we footer ýazmaly, biz main ýazaýly. Muny ben görkezmek üçin goýdum. Main'iň başyna söz başı goraýly. Söz başynyň adyna biz barada diýip ýazaýly. Muny men ýol berediň saýtyndan aldym. Misal edip şonu ullanarys. Soňra paragraf goýaýly. Men muny saýtdan copy paste etýän, siz hem etip bilersiňiz. Soň ikinji paragraf goýaly. Soň ikinji söz başı goýaly. Hatda H2 edip goýup bilersiz. Üçüncü paragrafymyzy goýaly. Görýän bolsaňyz paragraf ýazmadym, paragrafyň içinde goýaly. Ondan soň üçüncü söz başı goýaly. Ýagny üçüncü diýdim. Kiçiligi boýunça en kiçisi beýlek söz başlara garanda. Bundan soň spisak goýaly. Spisagi ýadyňyza düşen bolsa, emmetin kombinasiýalary bardy. Misal üçin men şurada diýen UL tagini dörät. UL taginiň içinde de li dörät. Ýöne li'nem 4'e köpeldi. Ýagny 4 sanak UL'yň içinde li dursun diýen. İçinde birinji li taginiň içinde türkmen diline, ikinci li'niň içinde moğol, üçüncü li'niň içinde üçüncü sözlemimizi dördüncü taginiň içinde de dördüncü sözlemimizi goýýar. Ondan soň bolsa UL'dan soň iň soňky paragrafymyz ulanmış sözlem bolar. Ondan soň batyn bolar. Ýagny düňme. Batyna da bize goşulyp ýazar. HTML faýlyny döretdik. Indi bolsa men size öz belligim boýunça ýeke-ýeke aýtyp geçen CSS nämedigini gurrun berdim. Stilleri saýda goşmak. Stilleri nädip saýda goşýar? Häzir görkezem. Men bilimde görýän bolsaň, stillerde saýda goşmagyň görnüşleri bar. Ýagny stillerdäki stilleri taglerdäki inline stiller ulanyp bolýar. Tag style'ını goýup bolýar, CSS faýlyny goşup bolýar we absolute we relative ýollary bar. Stiller saýda goşmagyň. Ne taglerdäki inline stiller. Taglerdäki inline stiller bolanda näil bolýar? Biz häzir şu ýazan zadymyzy saýtda göreli. Ýagny
Bunu yapıp biliriz. Bundan beri geçireli. Size ne kadar görünýän bolmagy mümkin. Hatta şunu kiçildi, bunu ululduğum biraz. Gören bolsaňyz. Şular ýalak görünýär. Text title'ın adyna da ýol berip. Inni. Taglardaky inline style'lar. Inline style'lar näle bolýar? Taglaryň içine ýazylýar. Mysal üçin aýdaly H1 tagimize stil bereli. Ýani näde berip bilýär? Style diýip deňdir goýup oşa dyrnagyň içinde ýazyp bilýär. Mysal üçin bize misal üçin color red diýelim. Sedaşymyz gyzyl reňkde bolýar. Ýa-da mysal üçin ikinji paragrafyň reňki ýaşyl bolsun diýelim. Gören bolsaňyz ýaşyl boldy. Gören bolsaňyz şular ýalak stillary her bir tegiň içinde aýratyn ýazyp bolýar. Ýöne bu aktual hasaplanmaýar. Biz bir tege diňe bir style dälerini bir näçe stylelary ýani stillary berýäris. Bu bolsa biziň işimizi hem kynlaşdyrýar hem HTML faýlynda düşnüksizlige ýol açýar. Şonuň üçin iň gowsy CSS ýani stillary CSS'de ýazmak gowy bolup durýar. İkinji stiller saýda goşmagyň görnüşi text style. Text style näle bolýar? Mysal üçin aýdaly heading içinden style diýip tag açýar, ýürüýär. Style tagini açýar, içine ýazýar. Mysal üçin men şu style'lar aýraýyn. Style'lar aýraýyn. Görýän bolsaňyz hemmesi gara. We şurada men style tagin içinden ýanky aşagdaky taglara görä stil berip bilýän. Gelin mysal üçin H2 tagine reňkini gögedeýle. Görýän bolsaňyz H2 tagimiz ýagny sedaşymyz gök reňkde boldy. Ýagny ýol berip öwret ýerelgesine işleýär. Ýa-da mysal üçin diýeli batyny gyzyl reňkde edelim. Şular ýalak. Men näme üçin ýylyna ýazman aşagdan ýazýan? Sebebi hem özüme düşnükli bolsun, hem başgalara düşnükli bolsun diýip. Ýagny aşagdaşagyna ýazylýar. Mysal üçin aýdaly button tagi goşy şular button taginden ýaýatjaňyz, soň enter'e basyp aşağı geçirýäňiz, soň haýsy stilde ýazjak bolsaň, mysal üçin diýeli font weight 9 bolsun ýa-da bold bolsun. Ýagny goýy reňkde bolsun diýäs. Ne görýän bolsaňyz button reňkimiz goýy reňkde ýazylýar, bize goşulýan ýeri. Bu stili goşmagyň ikinji görnüşi, ýagny text style. Text style'ın içinde diňe bir tega dälen bir näçe tega stil berip bolýar. Ýöne bulam gynansak da aktual dälse, bulam HTML faýlymyz ulaltýar hem vizualny görünmegini kynlaşdyrýar. Ýagny HTML faýlda iň möhüm zatlar, ýagny tekstler, suratlar, diňe goşulýan zatlar goşmagymyz has ýerlikli bolýar. Üçünji goşmak görnüşimiz CSS faýlyny goşmak. O näle goşup bilýär? Mysal üçin project 2 papkaň içinden aýdaly ýa-da get papka goşaly. Esasy köplenç şular ýalak CSS papkasy bolýar. İçinde bir näçe CSS faýllar bolup bilýär. Adyna da esasy style CSS diýip ýazýar, main CSS diýip ýazsaňyz bolýar. Islendik adyny goýsaňyz bolýar, ýöne köplenç şular ýaly goýulýar. Eger biz şuýda ýazsak H1 tagine reňkini gyzyl et diýsek. Reňkini gyzyl et diýelim. Save eden ýagdaýymyzda görýän bolsaňyz H1 tagi üýtgenak gara reňkdedir. Näme üçin üýtgenak? Sebebi biz style tagini pozaýyn. Sebebi biz
CSS failini, style CSS failini HTML'e koşmadık. Onu ne koşup bolýar? Head'in içinde title'ın aşağına şular ýazyp bilersiňiz. CSS failini koşmak üçin HTML'de düşündüremde link tagini düşündürdüm ben size. Link tagini koşmak üçin şular ýalak. Style sheet relative attributu ulanýar. Buram href attributu bilen faili nerden almamyzy göndürmemiz diýär. Onu göndürmek üçin bolsa biz ýazýar CSS diýär. Ne bize emet bize göndürme berýär. CSS diýen papkamyz bar eken girsek içinde style CSS diýen failimizi görkezýär. Style CSS failiniň üstüne basýar. Save etsek göne saýdymyzda birinji söz başymyz H1 gyzyl bolýar. Ýagny şu style CSS failindäki ýazan zatlarymyzy indi görýär. Gelin aýdalyn paragraf. Paragrafyň rengi näil bolsun diýelim? Goňur bolsun diýelim. Goňur bolsun diýsek, hemmesi goňur bolýar. Paragraf taglarynyň hemmesi teksti goňur reňkde bolýar. Bu üçünji görnüşi. Stilleri goşmak. Stiller saýda goşmagyň dördünji ýol bolsa absolute we relative ýoly. Absolute relative ýol näil bolýar? Ne biziň ýanky goş görnüşimiz ýani CSS failini goşmagymyz biziň atnasytylny, ýagny relative ýoly. Relative ýol bolanda, mysal üçin biz şurada link taginiň içinde görkezýär. Ine CSS papkanyň içinde style CSS diýip fail bar. Şonu goş diýäs. Ne bu relative ýoly. Ýöne biz eger aýtsak, mysal üçin normalize CSS diýip zat bar. Görýän bolsaňyz uladaýyn normalize CSS diýip ýazsaňyz, mysal üçin men şunu ulanasym gelýär. Ulanasym gelse, şunu men download edip relative ýagdaýda da papkamyň içinde goýup goşup bilýär. Ýa-da şuradan copy address link diýip, copy address ссылка diýip basyp şondan goşup bilýär. Ýagny şurada link goşýan. Linkde şurada linkini görkezsem goşulýar. Bu goşumyz bolsa biziň absolute fail goşumyz bolýar. Ýagny absolute ýoly. CSS failini goşmagyň absolute görnüşi linki goýmamyz, relative ýol bolsa göne papkamyzyň özünden görkezip goşmagymyzdyr. Indi düşündirjeklerim stiller näle ýazýar, ýani sintaksisi, ýani CSS failini görkeziş üçin ýalak taýlaýjy bolýar. Gelin size düşünikli bolar ýalak. Men turmança daýyn. Taýlaýjy bolýar. Ýani tagimiz hem bolup biler, class hem bolup biler, ondan soň ýa ýatjaz. Ýaýyň içinde häsiýetini ýazýar tilki, häsiýeti. Ýani stiliň häsiýeti we onuň manysy. Bu köpem bolup biler, ýagny bir saýlaýja 5 sanaky stilem goýup biler. Misal üçin ýöne CSS'in sintaksisi şular ýazylýar. Ýagny builder, tag, class, id bolup biler. Onuň içinde de häsiýetini ýazýaňyz, ýagny renki, ululugy, kiçiligi, tekstiň ýazylyşy, ýerleşen ýeri, şolar ýalak häsiýeti we manysy. Ýagny eger renk bolsa kara, gyzyl, gök, eger ululugy bolsa piksellerde görkezýäňiz belli pikselini. Eger harflar bolsa harflaryň ululugy, kiçiligi. Gelin mysal üçin men belli bolar ýalak, mysal üçin renki gök bolsun diýeli. Paragraflaryň gök boldy. Buram font diýmek, ýani şrift diýmek. Tekstimiň dada size bolanda da, ýani ululugy, ulu bolsun, kiçi bolsun görýän bolsaňyz, emet bize görkezme berýär. Uly, ortaça, kiçi, kiçirek diýip. Ýani biz muny esasy köplenç pikselleriň üstü bilen ulanýar. Misal üçin 36 piksel. 36 piksel diýen bolsa görýän bolsaňyz beter ulaly, ýani söz başlardan hem ulu bolup görünýär şu an. Kiçirege deýli 22 piksel edeli. Bize amatly bolar ýalak. Soňdan tekst. Misal üçin aýdaly tekst transform, ýagny ulu harflar bilen ýazylsyn bizim paragraflar. Esas ulanmaýar. Misal üçin diýelim, biz şu an ýalňyş tag ulandyk, aslında söz başyna berjekdik, ýöne paragrafy beripdir. Şaýdan paragrafy
H2 tagine ütketsek, diňe H2 tagimiz gök renkde uly harflar bilen we 22 piksel bilen ululukda bolýar. Ýani şurada aňsat istesek biz copy paste etip bilýäris. Mysal üçin aýdaly, şu eger şuýdäki zadymyzy H1'de ýa başga zatda goýjagym ýazyp bilýäris. Ýa-da mysal üçin H1 şular ýaly bolsun, H1, H2, H3. Hemme sözdaşlarymyz şular ýaly bolsun diýsek, görýän bolsaňyz hemmesem şular ýaly bolýar. Eger biz paragrafyň rengi näme bolsun diýelim? Ýaşyl bolsun diýsek, hemme paragraflary ýaşyl etýär. Ýöne bize belli bir paragraf gerek bolsa, misal üçin aýdaly, belli bir paragraf gerek bolsa, onu soň düşündirýän. Bar, onu klaslara ýüzlenmekde düşündirýän häzir. Stiller näme ýazylýar, sintaksy düşündirdim. Ne? Taglara ýüzlenmek we klaslara ýüzlenmek diýär. Ýani şu wagt görýän bolsaňyz men esasy taglar ullanýan. Ýani hiç hili klas goýmadym. Bu taglara ullanýyşyňyz, ýani men görkezişim ýaly. H1, H2, H3 paragraf ýa button tagına ýüzlenip stil berip bilersiňiz. Mysal üçin rengi ütküç bolsun diýsek, gök fiolet rengini goýup bilersiz. Ýöne taglardan başga da klaslara hem goýup bilýäris. Mysal üçin aýdaly, şu paragraflaryň hemmesi ýaşyl. Ýöne men diňe birinji paragrafyň ýaşyl bolmagyny isleýän. Beýlekleriň ýaşyl bolmagyny isleýän wagt ise birinji paragrafa class attributyny berýär. Class attributynyň içine de näme diýär? First p diýip ýazsak, bizim birinji paragrafymyzy diýip ýazsak, şu classy şuradan kopy etjässäni, şu paragrafyň ýerine goýýas. Inni öňüne de nokat goýýas. Sebäbi nokat diýip görkezme bersek, nokat diýip isleýän zadymyzy ýazsak, CSS faýly şuny class diýip hasaplaýar. Eger save eden ýagdaýymyzda görýän bolsaňyz diňe şunu ýaşyl dälen has görünmek üçin gyzyl edäýler. Gyzyl etsek görýän bolsaňyz diňe birinji paragrafymyz gyzyl renkde bolýar. İkinci paragrafa başka class verelim. İkinci paragrafa second kesecek p diýip class verelim. Classymyzy kopýalap CSS faýlda, ýani öňüne nokat goýmak ýatdan çykarmak. Gelin nokatsyz men size ýazyp görkezýän näme görünýändigini görmek üçin nokatsyz renkine misal üçin sary edelim. Sary etsek görýän bolsaňyz hiç hili ütgemedi, sebäbi öňüne nokat goýmak ýatdan çykardyk. Eger nokat goýsak, bizim klassymyzy tanaýar we şondan soň renkini ütletýär ikinji paragrafyň. Bu klasslara ýüzlenip stillary ullanmakda. Indiki görkezjek zadym parent child elementler diýip ýazypdyryn. Parent child elementler berde diýjek bolan zadym frontendde, ýani bir zadyň içinde bolan zat şoň çagasy bolýar. Ýani bu näme demek bolýar? Eger bir tagyň içindäki başga taglar bolan ýagdaýynda şu tagyň içindäki beýleki taglar şoň çagalar bolýar. Iň ýokardaky duran tag bolsa olaryň annotasy bolýar. Mysal üçin aýdaly header'ın içinde section diýip tag türedeli. Section'ın içinde de misal üçin paragraf türedeli. Misal üçin şu paragrafymyzy hatda göçürmem biler tutaydan paragrafyň ýerine. Misal üçin header'de de şu paragrafa goýdýan bolsaňyz, zatda da main tagynyň içinde de şu paragrafa, footer'ın içinde de section diýip tagynyň içinde paragraf goýaly. Görýän bolsaňyz 3 tane paragrafam gyzyl renkde. Sebäbi üçüsiniň hem klassy first paragraf klasslaryny podaýly. Mum klasyny podaýly. Birinji klasyny pozsa nämes gara bolar. Şuýda görýän bolsaňyz section tagini biz HTML'de 2 de kullanýar. Ýani header'ın içinde bir section var, bir footer'ın içinde section var. İçinde de paragraf var. Eger biz şuýda paragrafa hiç hili stil bermän, diňe section'a bersek paragrafa da berýär. Berdäki stillerimiz boýunly we section tagimize rengi gyzyl bolsun diýelim.
Görýän bolsaňyz, birinji paragrafymyzam we soňky paragrafymyzam gyzyl reňkde boldy. Bu footerdäki section teginiň içindäki paragraf, bulam headerdäki section teginiň içindäki paragraf. Bularyň ýöne biz stillerdiň sectiona berdik. Sectiona beren stillerimizi içindäki çaglaryna hem berýär. Gelen aýdaly biz şurada sectiona däläne oňam parent bolan ýagny footera bereýil diýelim. Zaten sectiona footera bersek görýän bolsaňyz headerdäkini aýyrdy we diňe footera berdi. Ýagny footerın içindäki sectionam gyzyl bolýar. Sectionyň içindäki paragrafam gyzyl bolýar. Paragrafdan başga ýene bir paragraf goýaly. Onuň içine de bir sözler goýaly. 10 söz bolsun. Görýän bolsaňyz o paragrafam gyzyl reňkde bolýar. Sebäbi onuň enatasy section, onuň hem enatasy footerdäki stiller. Şolaryň içindäki hemmesine degişli bolup durýar. Edil şonuň ýalyp footerdaläni header diýsegem footerdan gyzyl renk aýrylyp header'e geçer. Görýän bolsaňyz footerdäkiler gara reňkde, header'däki paragraf bolsa gyzyl reňkde bolýar. Bu parent child elementlerini düşündirdim. Indi bolsa haýsy stil möhüm bolup durýar. Stillerde görýän bolsaňyz header pozaýyn. Şu wagtky söz başlar ýagny H1, H2 we H3 gök reňkdedir. Ýöne biz ýokarda H1'i gyzyl reňkde bolsun diýip ýazdyk. Ýagny şu, biziň H1'imiz gyzyl reňkde bolsun diýdik. Soň ikinji görkezden ýerimizde, ikinji stiller ýazan ýerimizde H1 gök bolsun diýdik. Soň gök bolupdyr. Gelin kodlardan göreýle. Şunu aşağı geçirip görýän bolsaňyz developerlaryň toolunda H1 color red diýen stilimiz görüpdir, ýöne üstüne çyzypdyr. Näme üçin? Sebäbi ondan soňky ýazan zadymyzy reňkini goýupdyr. Color blue diýen, color red'iň üstüne çyzyp color blue etipdir. Görýän bolsaňyz font size'yny biz 22 diýip goýupdyr. Ýöne bärde görýän bolsaňyz H1 tegi font size'y 2M diýipdi. Muny biz şutaýdan görsek bize normalize CSS faýly goşanmagy görkezýär. Sebäbi biziň 22 piksel diýip görkezýän zadymyzy aýryp normalize öz razmerini goýupdyr. Muny biz näde diýip ötüp bilýäris? HTML faýlda görýän bolsaňyz normalize CSS'i goşupdyr, ýöne soňundan goşupdyr. Edil HTML faýlda ýokardan aşağı okýandygy üçin ilki ýokardakini görýär, soň aşagdaky faýly ýokardakiniň üstüne goşup görýär. Mysal üçin birinji CSS faýlymyza biz 22 piksel diýip ýazan bolsamyz, eger normalize CSS'de başga bir razmer bar bolsa, şol razmer alyp birinji CSS faýlynyň razmeri görmeýär. Görýär, ýöne üstüne goşup gitýär. Şonuň üçin birinji ýazanymyz biderek bolýar. Şonuň üçin biz CSS faýlyny aýryp normalize CSS ýagny absolut ýol bilen goşanmyzyň aşagyndan goýýas. Şolary ýaly eden ýagdaýymyzda, save eden ýagdaýymyzda görýän bolsaňyz, aslında reňki 2M bolmaly. Bulan bir ullugynyň görnüşi, ýagny pikselde görkezgen bolýar. rem diýip görnüşinde hem görüp bolýar, onu geljekde göreriz. Şoň üstüne çyzyp, indi biziň ýazan font size 22 pikselimiz goýdy. Ýagny CSS faýlymyzdaky razmeri goýdy. Browser okan wagty ýokardan aşağı HTML'de de CSS faýlyny da ýokardan aşağı okýar. Soň häzir diýeli bizde şu paragrafyň reňkini gyzyl etsek. Soňam aýsak paragrafyň reňki ýaşyl bolsun diýsek, ýokardaky gyzyly öçür ýerden ýaşyl goýýar. Ýöne egerde biz section, soňam sectionyň içindäki paragraf gyzyl bolsun diýsek, ýene gyzyl bolýar. Görýän bolsaňyz, aşagdaky paragraf sectionyň içindäki, biram ýokardaky header'ın içindäki section tag bar, onuň içinde de paragraf bar. Section tag'in içindäki hemme paragraflar hökmen gyzyl bolýar. Bärde orçasy spesifikasiýa
stili diýilýär. İnglisçede specification stylus diýilýär. Onu öýretini özüňiz okap bilersiňiz. Sebäbi bärde egerde diýsek section P ondan soň ýene P'ni üýtgesek gök reňke görýän bolsaňyz gök reňkler paragrafyň içindäkiler üýtgedi ýöne sectionyň içindäki P'ler gyzyllygyna galan, ýagny üýtgemese bärde sectionyň içindäki P diýip düşündirmegimiz has jikmejik düşündirsek şonam has möhüm hasaplaýar. CSS faýly ýagny browser has möhüm hasaplaýar. Ýagny stiller ýokardan aşağı okul gitýän aşagdaky stil has möhüm hasaplaýar ýöne stiliň öňündäki enatasyny görkezseňiz ýagny jikmejik görkezýän tekstlaryňyzy has möhüm hasaplaýar. Haýsy stil möhüm bolup ýany düşündirdim. Indiki düşündirjek bolýan zadym parent-child elementlerde bir ýene şunu düşündirän ýagny aýdaly bizde main section bar. Hemme stiller bozaýly. Main section'ın stil bereli rengi hem bolsun ak renk olsun ya da goňur bolsun. Görýän bolsaňyz berde header section, biram footer section we ortadaky main section'daky hemmesi söz başlylar, paragraflar hemmesi UL lead taglarynyň hemmesi goňur renkde bolýar. Sebäbi berde ýagny enatasy bolan main tagine goýan zadymyz olaryň çaglaryna da geçýär stillleri. CSS koduny ýazmagyň düzgünlerini ýerden öwrenip bileriz. Saytlardan öwrenip bilersiňiz. Saytlaryň birinçisi HTML5 book saýty rusça öwrenmek üçin berden CSS'i saýlasaňyz şular ýaly tablitsalaryň stilleri bular hemmesini öwrenmek gerekken haýsylary özüňize gerek bolsa şolary görüp bilersiňiz. Ne duruşy, tekst, şriftler, linkler, spisaklar, arka fony, ramkasy, kontenti, renki, CSS generatorlar. Hemmesi arada jikmejik ýazylanlar. Bu saytdan başga indiki maslahat berjek saytym WebRefru. WebRefru bilişiňiz ýalyk orçasy ama inglizçesi ama ştaýdan spravişnikden CSS'i saýlap hemme stillerin häsiýetlerini görüp bilersiňiz. Biz esaslaryny ulanyk, ýagny haýsylary ulanyk. Men görkezendim kalar ulanyk. Soň tekst ulanyk. Tag flexleri öwrenemiz. Boşluklary öwrenemiz arasyndaky padding, margin boşluklar oýa. Ne tekst öwrenip, biram font öwrenip. Görýän bolsaňyz font şriftlaryň font size ullugy, font weight goýy ýa-da ýatay hökmüň görnüşinde ýazylmagy. Dalçy text decoration'a girsek görýän bolsaňyz naslediwse etmek ýagny enatasynda şu stil bolsa çagatyna geçmek. Eger naslediwse da duran bolsa, eger main text decoration bersek şu hemme içindäki hemme taglara da değişli bolýar. Text decoration adat ýagdaýda nan bolýar, ýagny ýok. Line through bolup bilýär. Üstü çizilýär görüşiňiz ýaly mysaldaky ýaly overline ýokary çizilýär, underline aşağı çizilýär. Esas köplen şu text decoration underline ulanýar. Şolary ýaly görüp bilersiňiz. Bundan başga Mozilla saýty bar. Mozilla saýtynda da tehnologiýada CSS görüp bilersiňiz. Jikmejik. Bir maslahat berjek saýtym emmetin gysgaltmalaryny öwrenip bilersiňiz. Emmetin gysgaltmalaryny ýagny düşündirjim ýaly URL-iň içine li goýup şey diýip ýazaňyz navigasiýa teginiň içine URL goýup, URL-iň içine li goýýar. HTML-däki gysgaltmalar
CSS'däki kısaltmalar. Misal üçin pos diýip ýazanygda uje position relative diýip bizim gerimize ýazýar. Misal üçin da bara goýsaň display table row diýip ýazýar ýa-da margin font misal üçin fova bassaňyz font weight görkezýär. Görüşmek ýaly barlap görelim. Misal üçin şuna font weight goýsak görüşmek ýaly font weightiň adyny görkezýär. Misal üçin 700 bolsun. Şu adam 700 900 koysak bolt olur. Yani koyu öyle. 100 koysak en küçüsü öyle. İnç harfler bilen yazılıyor. Son görkezecek saytlamış olardan ibaret. Inneki görkezecek adım tekstler bilen işleşmek ve renkler bilen işleşmek. Tekstler bilen näle işleşip bileriz? Misal üçin aýdaly. Bizde sözler var yani biz var arada saňam ýol eden artykmaçlar, saňam ýol eden öwrenýär ýerelesini işleýär. Geliň şularyň hemmesini H2 formatda goýalım. Üçüncüne H2 edelim. Hemme stillerim pozaýla. Adat ýagdaýa geldim. Ne? H2 taglarynyň hemmesine bir stil bereler. Misal üçin text üçün esasy köp ullanýanlar. Misal üçin text decoration. Adat ýagdaýda text decorationlar bolýar, ýani aşağı çyzma, ýöne text decoration underline etsek aşağı çyzýar. Görýärmiňiz, hemme sözleşlerini aşağı çyzýar. Soň text decoration underline. Ondan soň tekstleri ulu harflar bilen ýazyp bilýär. Olar etmek üçin hem text transform uppercase ullanýar. Görýärmiňiz, emmet maňa görkezme berýär. Misal üçin 2 gedek tata ýazanda text transform diýär. Özü eýen maňa görkezýär. Şunu isleýäňizmi diýip. Ýa-da text decoration ýa-da tata ýazanyňyzda eýen text decoration çykýar. Misal üçin text decoration color diýeli. Ýagny aşagdan çyzýanymyzyň aşagdan çyzýan çyzgymyzyň reňkini ýetip bolýar. Misal üçin dark blue edeli, goýu gök. Goýu görünmedi. Belki gyzyl etse goýu görünüp biler. Ene aşagdan çyzygy görkezýär. Soň font weight ýagny goýulygy. Buna men aýtdyk font weight şu an 7'de du, 9'da değil. Az goýu bolar ýa. Häzir zat bolan üçin tagamda atladım. Goýu boldy. Söz başy bolan üçin. Ne görýärmiňiz? Font weight bold pozulup 900 bolupdyr. 900 aýyrsak ýene bold geçýär. Aslında developers tools web developerlaryň köp kullanýan zady. Şoň üçin şeýdip galşyka goýup aýryp görüp bilersiňiz. Tekstler barada düşündirdim. Gelingende bolsa men size renkler barada düşündireýin. Renkler gelingende paragrafyň üstüne işläle. Paragraflara aýdaly developers tools ýapaýyn. Paragraflar renki näme bolsun diýin. Ak renkde bolsun diýeli. Buram öz renkinden başga fonuň renkini kötüp bolýar. Şu background color'ın renkine gara edeli. Görýärmiňiz, renkleri emmeden kömegi bilen güni adyny ýazyp bilýär ýa-da reşatka goýup san ýazyp bilýär. Buňa renkleriň kody diýilýär. Misal üçin şunun ýerine 000 bolsa gara bolýar, 6 san F bolsa ak bolýar. F1 bolan ýagdaýynda bolsa çal renkde bolýar. Ýene de bir görnüş bar renkleriň goýuluşynyň. Misal üçin RGB red green blue. Eger red green blue hemmes bar bolsa ak renkde bolýar. Şularyň renkine ýaşyl edeli. Görýärmiňiz, üçüsi bolan ýagdaýynda ak bolýar. Üçüsine 0 etsek gara bolar. Berde sanlar ýazylýar. Prosent görnüşinde gataplanýar. Eger gyzylam, ýaşylam, gögem bolmasa gara renk bolýar. Eger üçüsen bolsa 255 green
255 red tip ýazak gyzyl renk bolýar. Eger gyzyl reňki aýryp green renk koysak, ýaşyl renk bolýar. Görýän bolsaňyz CSS fileda Visual Studio Code'un özü bize görkezýär renkleriň haýsy renk, haýsan goýanda haýsy renkiň bolýandygyny. Ol üçin gögi 255 etsek gök bolýar. Eger gök bilen ýaşyl goşsak, şular ýa renk bolýar, açyk gök. Eger gögi aýryp ýaşyl bilen gyzyly goýsak, sary renk bolýar. Haýsyny barlap görmedik. Eger gyzyl bilen gögi goýsak, gülgüne renk bolýan eken. Eger hemmesini goýsak, ak bolýar. Eger hemmesini aýyrsak, gara bolýar. Görüşmek ýaly. Renkini şular ýalak öz adyny ýazyp bolýar, ýa-da raşatka bilen ýazyp bolýar, ýa-da aşagdaky ýalak RGB formatda ýazyp bolýar. Görüşmek ýaly. Arka fonuny gara etdik. Özüni ak etdik. Biram söz başlaryň aşagdan çizilýän renkine mitgetip bolýar. Ýene de bir näçe renkler ulanyp bolýar. Häzirlikçe şulary öwrenmegimiz ýeter bize. Meniň öwretjek zatlarym şulardan ibaratdy. Öwrenen zatlarym belki CSS'in 5%, 1%'dir. Ýöne tejribede esas ullanýan zatlar, renkler we tekstler. CSS'in beýleki temalaryny men geljekde has jekmejek düşündiren. Häzirlikçe CSS'in esasy şulardan ibarat. Nisip bolsa, inniki sapaklarymyzda görüşýänçe hoş sag bolun.